Salam, hormatly, gyzykly kanalyň agzalary we mehmanlary. Gowmasyňyz. Gyzykly kanala hoş geldiňiz. Hemişeki bolşýaly, bugün hem men siziň bilen görän gyzykly we peýdaly maglumatlary paýlaşaryn. Şuňky mowzumuza geçmezden öň men sizden şu kanala agza bolup like basmaňyzy we bolsa bir sany tesbir ýazmaňyzy uly haýyş edip soraýaryn. Ondan näme? Kanala agza bolup like basan bolsaňyz we şu videony tomaşa edip bolandan soň tesbir ýazmaňa taýýar bolsaňyz, geliňizni şu günkü günüň videosyna başlaýyn. Bugünkü videomuz oýlap tapyş hakynda bolar. Adatça oýlap tapmak hakynda gurrun edilenle ynha şeýle ýa-da beýle ýaşly adamlar akly gelýär. Biziň şeýle pikir etmegimize stereotip diýilýär. Gelin şu ýerde stereotip diýen söziň manysyny öwreneliň. Stereotip bir adamyň ýa-da bir zadyň kim ýa-da näme bolup biljekdi hakyndaky şol adam ýa-da şol zat hakynda anyk maglumat alınmadan öňünden kesgitlenen pikir ýa-da çaklama. Köplenç halatlarda ýalňyş pikir we çaklama. Meselen, aýdaly biz bir uly binanyň ýanyndan geçip barýarys we birdenke şol binadan kostüm bolakly, agras ýüzli, elinde bukjaly bir ýaşly adam çykyp bir ýere gitdi. Şol adamy gören wagtymyz biziň aklymyza ilkinji gelýän zat, şu adama uly wezipede işleýän bolaýma mümkin diýen pikir gelýär. Ana şol pikire de stereotip diýilýär. Sebäbi biz ol adamy tanamyzok. Ýöne onuň kim bolup biljegi hakynda öňünden pikir ýöredýäris. Belki ol işsiz adamdyr we öýünde işsiz ýatyp semräp bugün şeýle giyinip iş görüşmesine gelenler. Ýa-da ýene-de bir misal, Hytaýda ýasalan bir harit alnanda ay bu Hytaýda ýasalan bolsa arzandyr we hili pesdir diýip pikir edilýär. Ýöne hakikatyň hatyrasyny aýtmak gerek bolýan bolsa, inni ol döwürlerden oba geçdi. Şu wagt Hytaý dünýädäki ikinji ösen ykdysadyýetdir we henizem ösüşini ägert uly depkinler bilen dowam etdirýär. Ve şol pikir hem stereotipdir. Aslında Hytaýda öndürilen owu hilli haritlar kendir. Häzirki zaman jemgyýetinde stereotiplere ynanýan adam sany gün-günden azalýar we adamyň daşky görnüşine däl başarnyklaryna göre baha berýärler. Ynha şol sebäpli de bugün gurrun etjegimiz oýlap tapyjylar ýaşly adamlar ýa-da alymlar däl. Olar çağalar. Akyl ýaşda däl başdadyr diýilişi ýaly, ýaş çağalar we ýetgenjekler hem adamzat taryhyna uly oýlap tapyşlar etdiler. Geliňizni şol oýlap tapyşlaryň käbirlerine seredip geçeliň. Aragatnaşyk we maglumat, görmek we eşitmek ukybyna gaty bagly bolan görnüşde öýdürilen dünýäde saglyk taýdan kemçilikleri bolan adamlar üçin käbir kynçylyklar bolup biler. Heniz 3 ýaşynda kakasynyň ustahanasyny oýnap ýören wagty tötenlikden bir gözüne zeper ýetirip hiç wagt görmez ýaly eden Fransaly Louis Braille wagtyň geçmegi bilen infeksiýa netijesinde ikinji gözüniň hem görme ukybyny ýitiripdir.
Ýörüýte görüş derejesi pes we asla görmeýän çağlar üçin niýetlenen mekdepde okumagy we ýazmagy öwrenipdir. Emma ol wagtky gözi görmeýän adamlar üçin ulanýan usullar gaty çylşyrymly bolanlygy üçin okumagy we ýazmagy öwrenmek kyn we uzak wagtda sürýän eken. Bu meseleni çözmegi yüregine düwen 14 ýaşly Louis Braille görmeýän we görüş derejesi pes bolan adamlar üçin ýörüýte okumagy we ýazmagy çal töwredýän ulgamy oýlap tapdy. Onuň ulgamy şu güne çenli dünýäli ütgimen gelýär we bütün dünýäde Braille ady bilen tanalýar. Ýaşuly, ýaş kiçi, ählisi bolmasa-da aglaba köpüsi dyn çalyş parklaryna baryp, dürli hili maşinlara we beýleki mehaniki enjamlara menip wagtlaryny şadyan geçirip görendir. Şeýle enjamlaryň biri de trambolin ýa-da rusça ady batutdur. Trambolini meňzeş oýun bir näçe asyrlardan bäri Demirgazykda ýaşaýan Inuit adly halkda bellidir. Olar her ýyl kit aglamak mösüminiň üstünlükli tamamlanmagyny uly bayramçylyk edip belläpdirler. We şol bayramçylykda bir näçe haýwan derisi birleşdirip dikilen uly tegelek derini köp ağçylar eli bilen berk tutup gezekli-gezegine şol deriniň üstüne bökýän ekenler. Bizim häzirki döwürde ulanýan trambolinimiz ýa-da batutumuz bolsa şol wagt 16 ýaşly bolan Amerikaly gimnastikaçy George Peter Nissen tarapyndan oýlap tapyldy we biraz soňra onuň tälimçisi Larry Griswold bilen bilelikde ilkinji professional sportda ulanlyp biljek trambolini ýasadylar. Şu wagt dünýäniň köp ýurtlarynda ýörüýte trambolin sport ýarışlary geçirilýär. Häzirki zaman telewizorlarynyň telefona we internete baglanmak, islediň programmalary ýazga almak we başga da bir näçe döwrebap aýratynlyklary bar. Şu wagtky elektrik telewizorlaryň ilkinji görnüşini 1921-nji ýylda heniz 15 ýaşynda wagty oýlap tapan Amerikaly Philo Farnsworth'dyr. Ýaşlygyndan elektronika bilen gyzygyp başlan Philo telefon arkaly uzak aralykdaky adamlaryň sesini eşidip bolýandygyndan ilham alypdyr we şol uzak aralykdan gelýän sesleri görnüşe öwürmek üstüne işläp radio tolkunlardan ilkinji südüre almagy başarypdyr. We soňa waka onuň bu pikirini bir näçe alymlar goldap az gowy hilli görnüşleri almaga ýardam edipdirler. Wagtyň geçmegi bilen Philo ilmini hasty artdyryp, başga da bir näçe peýdaly açyşlary edipdir. Ululardan tapahatlylykda çağalaryň we yetkinjekleriň bilesi geljiligi bir näçe esde köpdür. Olar tä uly ýaşa ýetýänçe hemme zady bilmek isleýärler. Şeýle bilesi geliji ýaş yetkinjekleriň birisi de Ralph Samuelson'dyr. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Demirgazygynda ýerleşýän Minnesota ştatynda gyşda gaty kän gar ýagýar we şol garda typmak ol ýerde gaty meşhur güýmenjedir. Şol ýerde dogulup önüp ösen Ralph hem garda typmagy halaýan eken. 1921-nji ýylda şeýle garda typyp gören günleriniň birinde onuň kellesine "Eger biz
qarın üstüne typyp bilýän bolsak, belki biz suwun üstüne de typyp bileriz diýen pikir gelipdir. Ve netijede ol 1922-nji ýylyň tamsynda suwda typmagy oýlap tapypdyr. Water skiing ady bilen belli bolan sport şu wagt deniz, derya, köl bar bolan ýerlerde turistleriň we başga dinjalýan adamlaryň hezil edip wagt geçirýän gümenjesine öwrüldi. Bugünkü oýlap tapyşlar hakyndaky videomyzyň soňky gahrymany da Jack Thomas Andrake'dir. 1997-nji ýylda Amerikanyň Maryland ştatynda doğulan Jack, 2012-nji ýylda heniz 15 ýaşynda wagty rak keselini ilkinji etaplaryny ýüze çykarmagyň usulyny oýlap tapdy. İlki başta alimler tarapyndan şüpheli garalmagyna seretmezden Jack özüniň oýlap tapan usulynyň nähili işleýändigini we hakykatdan hem milyonlarça adama kömek edip biljekdigini subut etdi. Ve şu wagt onuň şol oýlap tapan usuly dünýädäki ähli rak keselini anyklaýyş merkezlerinde giňden ulanylýar ve adamlara şol aýylganç keseliň erki etaplaryny tapyp öňüne almagy kömek edýär. Şu wagt Jack Andrake Stanford Üniversitetini tamamlap, rak keselini beceriş usullaryny gözleýän ilmi işleri alyp barýar. Ha dostlar, şunun bilen şu günkü videomyzyň hem soňuna geldik. Eger şu video göňüňizden turan bolsa, agza bolup like basarsyňyz diýip umyt edýärim. Siziň bilen indiki videolarda görüşýänçek hoş, sag bolun.